Törtlenji bölek Ahundädemiz Molla Ahmet ahun Gurbanpuryň Öwliýaulla-i merhumlardan istimdat we kömek we dua dilemekni jaiz diýen fetwasynyň jewabiýesi. Mufti Nazirlajan tewessül barada ki biz tewessüliň barasynda biz jogap berenimiz ýok biz şu öz sözi bilen öz kitaby bilen özüne jogap berjek Kazy Senaulla Fanifeti rahimahullanyň Tefsiri Mezherisinden delil getirýär. Siz Tefsiri Mezherini sen kabul edýäň bolmaly. Bizde Muftijanyň kabul eden adamyndan, kabul eden tefsirinden istimdada delil getirjek. Ozal-da delil aýtdyk. Ve kad tewatere an kesirin minel ewliýa Hawa ennehum ýensurune ewliýaehum we ýudemmirune a'daehum we ýehdune ilallahi teala men ýeşaullahu teala. Ýagny kän öwliýalardan habary mutawatyr bilen sabyt boldy. Ýagny gat'y diýdigi. Habary mutawatyr diýeni bir bir wukuul ilmi min gaýri şübhe bir ilmi wajyp aýlandyrýan bir habar. Hawa, awwaluhu ke ahirihi we awsatuhu ke tarafeýhi, habar mutawatyr diýilýär, hatda etigatda delil. Kän öwliýalardan şeýle bir ýalana ihtimaly bolmadyk habar bilen geldi ki, olar dostlaryna kömek beribilýärler, duşmanlaryny dargadybilýärler, Hudaý ýoluna adamlary Hedaýat edibilýänler Hudaýyň eradasy izni bilen, mustagyl däl bularda hemmesinde biz ozal aýtdyk, muassiri mustagyl-da däl, hazyr-nazyr-da däl. Aýa nusret berip bilenden nusret islemek istimdat dämi? Duşmany tedmir edenden, dargadandan, ine şolardan ine dargat diýip islemek Hudaýyň eradasy bilen näme işgal bar? Tefsiri Mezheriniň birinji jildinde 152-lenji sepesinde. Hamiden we musalliýen. Hormatly ahun dädejan Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyrlar. Sen aýdypsyň Muftijanyň öz kabul eden kitabyndan delil getirjek diýip. Kazy Senaulla Panipetdiniň Tefsiri Mazharysyny Muftijan kabul etýor, biz-de şol Tefsiri Mazharydan delil getirýos diýip. Hormatly ahun dädejan Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyrlar. Allama Kazy Senaulla Panipetdiniň kitaplary pakat Tefsiri Mazhary däldir. Kazy Senaulla Fanifetdi Ma la budda minhu diýen kitabynyň 88-lenji saphasyndan biz hem saňa delil getirýos. Allama Kazy Senaulla Fanifetdi enbiýa we öwliýalaryň kabyrlaryna sežde etmek we kabyrlaryň daşyndan aýlanmak we şol kabyrdakilerden dua we hajat dilemek we olar üçin nezr etmekni haram karar beripdir. Mes'ele sejde kerden be suýi kubur enbiýa we öwliýa we tawaf girdi kubur kerden we dua ezana hasdan we nezr beraýanha kabul kerden haram est. Belki çizha ezan be küfr mirasanat. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem beranha lanet güfte we ezan many fermuda we güfte ki kabr mera but nekunen ma la budde minhu 88-nji safhasy. Ýene Kazy Senaulla Fanifetdi Irşadü't-Talibin diýen kitabynyň 28-nji sapgasynda aýdypdyr, Dua ez awliýa-i murdegan ýa zindegan we ez enbiýa-i kiram jaiz nist. Resul Huda sallallahu aleýhi we sellem fermut, Ed-duau huwel ibadatu. Kazy Senaulla Fanifetdi rahimahulla Irşadü't-Talibin diýen kitabynyň 28-nji sapgasynda aýtýar, Ölen Öwliýaullalardan, ýa zinde öwliýaullalardan we pygamberlerden dua dilemek jaýyz däldir. Ýeni meniň palan müşkilimi hal et diýip, şeýle dua dilemek jaýyz däldir. Resul Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Dua şol ybadatdyr diýip. Ýene hem ekabyry ulamaýy Hind we Dýubend bolan şahsyýet hezret Mawlana Şa Weliýullah Muhaddis Dihlewi rahimahulla tehrir edipdir. Kullu men zehebe ila beldeti Ejmire ew ila kabri Salar Mes'udin ew ma zahaha li ejli hajetin yatlubuha fe innehu athimun ithmen ekberu minel katli we zina leýse misluhu illa mislu men kane ya'budul mesnuati ew mislu men kane yed'ul Late wel Uza. Tefhimat-y Ilahiýe ikilenji jildi 45-lenji sapgasy. Terjimesi Her ol adamyky öz hajatyny talap etmek üçin Ijmir şerif, Hezret Hoja Ejmiriniň kabryna, ýa Seýit Salar Mesut, ýa şu şekilli büzrükwarlaryň mazaratlaryna baryp, hajat talap etmek, bes bişek şol iş köp ketde günahdyr adam öldürenden we zyna edenden, däl onuň mysaly meger mesnuatlarga we Latu Uzzaga ybadat edip baryp öz hajatlaryny dilýon şekilli. Ýene hem hezret Möwlana Mufti Abdurahim Laçpuri rahimehullah Fetawai Rahimiýanyň ikilenji jildiniň 238-lenji sapgasynda Mejalisul Ebrar diýen kitapdan nakl edip aýdypdyr. Wal istigasatu bihim we suwalihim en-nasra wer-rizka wal-afiýete wel-welede we kaza'ad-dýuni we tafrihal kurubati we gaýra zalika minel hajatilleti kana Ubbadul awthani ýes'alunaha min awthanihim we leýse şeý'un minha meşru'an bi ittifakil muslimine. Ýagny ähli kuburdan perýat talap etmek we olardan medet we ryzk-rozy we tendüristlik we öwlat we edaýy karz we musybatlardan nejat dua etmek we bulardan başga kysym hajat dilemek çünanki butparastlar öz butlaryndan dileýärler. Tamam äimmeler, ymamlar, ittifakdyr ki şul mezkura zatlaryň hiç biri jaiz däldir. Ma hasala zat şuldur ki, bir Hudany goýup, ähli kuburdan öwlat dilemek, bimar üçin şypa dilemek we ryzk-rozy talap etmek müşrikana pildir. Hemçinan muhaddis Allama Muhammet Tahyr rahimehullah tehrir edipdir. Mejmai Baharul Enwaryň ikilenji jildiniň 72-lenji sapgasynda şeýle tehrir edipdir, Fe inne minhum men kasada bi ziýareti kuburil enbiýai wes-sulahai en ýusalliýe inde kuburihim we ýed'u indaha we ýes'eluhum el-hawaije we hâzâ lâ ýejuzu inde ahadin min ulemâil muslimine fe innel ibadete we talabel hawaije wel-isti'anete lillahi wahdah. Ýagny kança adamlar bardyr olaryň enbiýa we sulahalaryň kabyrlaryna zyýarat etmek maksady şuldur ki ol mazaratlaryň ýanynda namaz okyp öz hajatyny dilese. Ulamaýy yslamyň hiç biri şul amalyna jaýyz karar bermedi. Näme üçiniki ybadat etmek we hajat talap etmek we medet we kömek talap etmek bir Alladan bolýar we bir Alla üçin mahsusdyr. Ýene hem Hezret Gawsy Azam Abdulkadyr Jilani rahimehullah wefat etjek wagty Öz sahypzadasyna, ýagny öz ogluna Abdulwahapga wesýet edip aýtdy ki, Jümle hajatyňny Allahy Päkge howala et we bir Alladan medet we kömek isle diýip. Hemçinan bul gepiň özi Melfuzat maa Fethi Rabbani diýen kitabyň birlenji jildiniň 665-lenji safhasynda şul ybarat bilen gelýär. Aleýke bi takwallahi we taatihi we la tahaf ahadan we la terijhu wekkilil hawaije kullaha ilallahi azza we jelle wetlubha minhu we la tezik bi ahadin siwallahi azza we jelle we la ta'temit illa aleýhi subhanahu et-tewhide. Saňa lazymdyr ki howpy Hudany öz ýüregiňde goý. We şol Allanyň itaatyny et we Alladan başganyň howpuny ýüregiňde bolmasyn. We Alladan başgadan umyt etme, öz tamam hajatlaryňy bir Allaga süpürt et. Öz zeruratlaryňy şol Alladan dile. Bir Alladan başgaga töwekgellik etme we itimat hem etme. Ýagny töwekgel we itimadyňny bir Allaga et, Ol tamam aýyplardan päk birdir. Hormatly ahun dädejan, siz hem ummaty müslimege bir Alladan dilemekni tälim beriň. Ähli kuburdan dilemekden hajat we müşkül hal bolmaz. Tabahal kabyrdäki ýatanlardan diläp hiç kim müşkülini hal edip bilen däldir. Näme üçin Müşkül küşä hajat rewa oldur ki özi hiç kimge muhtaç bolmasa, hiç bir adama müşküli düşmese. Bul sypat bir Alladan başgada tapylmaz. Binaen ähli kubur özleri muhtaçdyr. Başganyň hajatyny hal etmekden ajyzdyr. Baýat ähli kuburyň haklaryna ýagşy dua edilse. Neýinki ähli kuburdan dua we hajat talap edilse. Ulamaý Dýubendiň towsiýesi hem şuldur.